Assalamu alaikum. Ha, ve aleykümselam. Men nämäni gördüm? Talipin goýan videosunu gördüm. Kellerin maňa allergiyesi var diýip bir video goýupdyr ki, men aýtdym, "Oho, bizde bir giden keller bar-a. Dazlar kel wa, Atamra Safarow wa, olar bilen öýkelendirler indi bara. Dazlar kelendi." Dazlar kel öýkelendir indi bara demedim. Talipden. Şol asıl kel adamlaryň bizlere bolan bir ýigrenji var, çünkü bizim nämeden bolsa saçmyz var da, kelleriň birazjyk bize ýigrenji var, dogram aýdypdyr eken şu talip bar. Ewa şol dazlar kel, Atamra Safarow, bular hem kel da, bular meni ýaman helak etdiler o. Iki tane kel, o ağa bura tok bolup. Ola başlary, ola işgäri, dazlar kel bilen Atamra Safarow. Okey, men muny ara Murat Kurbandan öwrendim. Selam şonu Azatlyk radioda reklam etdiler, o DVT lider diýip, ähli platformalarda reklam etdiler. Hatda şol jurnalist Alla Murat Rahimow şonu çağırıp şoň bilen soraw jogab alışdy. Meni çağıra. Diriş gowy sen armada Murat Kurbanow barada öz pikirini aýda-aýda mümkin bolsa diýär. Murat Kurbanow bir opozitsioner. Murat Kurbanow halkyň öňünde çykyş edýär, söz sözleýär. Gurban Gulyny kowalýar, Serdary kowalýar, pikirini paýlaşýar. Adam opozitsioner siýasatçy. Näme tuğlama Kakam Rahadirov elinden tutup getirdi. Mesela DVK var. Yani Qazaqstan'ın opozisiyası var Fransiyada. DVK diýerler. Yüzünde kepterinin suratı vardır DVK. Bu da DVT. Ola DVK, bu da DVT Kakam Rahadirov getirdi. Yani bunların adları bile Türkmençe däl. Kakam Rahadirov getirdi bular aslında. Ondan bu taýda bilem o Kakam Rahadirov näme üçin we näme sebäpden getirdi? Bu taýda konflikt vardy. Çünkü Çemen Öräýew diýen bir Amerikada bizim bir watandaşymyz bardy. Indi watandaşymyz da, ölen watandaşymyz da Çemen Öräýew. Bu taýda Kakam Rahadirov liderdi. Türkmeniýa Abdinýa Imsiýa diýen grupda Kakam Rahadirov liderdi. Soňra bularyň arasyna tow düşdi. Bilemok nädip tow düşdi. Soň bular Murat Kurbanowy getirdiler we Çemen Öräýewiň bitirdiler şonda. Çemen Öräýewiň bitirdiler, opozisiýany bitirdiler, indam aktivizmi bitirdiler. Gel keyfim gel indi oza. Ya aýnatçalar gel keyfim ha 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 hi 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 wa ha ha hi hi hi. Şu wagt bir giden adamlar bizim alyp barýan hereketimizden hökümetiň alyp barýan hereketini gowy görýär. Çünki birleri radikallaşdyrdylar. Bilýärmi meselem? Sen kime garşy görüşseň şoňa meňdeýär. Şol adamyň häsretini alýan, şol adamyň edýän hereketini öwrenýän we senin hoşuna gidýär. Ahira näme boldy? Fransiýanyň arsy çokdumy? Näme boldy? Ya ýandaky buluşlar çokdumy? Ha? Bir giden buluşlar daşyny üşürip aldap, onandry oturýar olar daşyny üşürip. Şolar çokdumy? Näme boldy? Bir küçük dünýalak buluşlar diýdik. Golenam ýakan däldir, çünki ýanynda bir giden buluşlar bar. Murat Kurbanowyň ýanynda anany oturan bir giden buluş doganlarymyz bar. Saparyklyň ýanynda bir giden özbek doganlarymyz bar. Bular o taýda gök taňyrçylyk oýnaýar, olar hem o taýda watançylyk oýnaýar. Ýagny keziler. O bizim tatar doganlarymyň töweleme hukuk goraýjylyk oýun oýnaýarlar, hukuk goraýjy. Okey, men muny Murat Kurbandan öwrendim. Buluş halkyny ýa-ki kelläňde şeýle nime derdiňiz, o pul edýäňde şu buluşlar dinlemeli keni. Şolary bilerişmeli keni. Näme diýär? O akmaklar, diýer şeýalaklar gidip buluşlar bilen uruşturjak, ýa buluşlara garşy ine Gurbanow uruşturýar diýip ýa-ki pikir etdiler. Akmak, bitowa. Indi ýöreýär men diýerler türkmen aýdýam. Men buluşlary gowalamda türkmenleri undamok. Men buluşlary gowalamda bizim halkymyň içinde közenýän gat közenýän milletler bar. Lewa, buluşlar, başga etraplarda, başga vilayetlarda bir şonuň sesleri eşdilmedi. Ýyllar boýy. Emjekli, götlü, odan dodokly gyzlary Dubayda satyn alyp tans etdirýärler, üstüne dollar seçip bilýär. Murat Kurbanow sen gelýän bol şolar gözeme gelýär, bilýärmi? Esasyny aýdyňyz oga. Esasy bar haberde. Niýe öldürmeklik üçin Niýe Sapar Murat Türkmenbaşyny öldürmeklik üçin pak şeýni edilenler içinde Farid Tuppatulyn bardy. Emma bu şwagt ýurtdaşynda hukuk goraýjy bolup işläpýär. Ýagny bu Farid Tuppatulyn kim? Türkmen däl birinciden. Men muny açyk aýdýan. Ol Türkmen däl. Ol adam saýlaýar Murat Kurbanow. Men görüp adam saýlaýar. Adam saýlaýar. Ya onu korkya.
Ve özünün Türkmenistan'a çıkıp kaydan situasiyasına seret ve ýagdaýyna seret bular nähilek şekilde pakuşene bilen ayıplanan adam Evet, bu türmeden adamlar çıkıp men gelýän sana adam aýdýan, yurttaşynda rejim hukuk bilen- gorajy bolýar. Rejimle iş yaşayan adamlar. Kimi işleyen? Böyle verdik ve bir daha da düşündüm. Şu ya Russiyan FSB'sinin aşağında ya rejimle işleyen. Oklay men muny Murat Kurbandan öwrendim. Высокочтимому президенту Туркменистана Сапармурату Туркменбаши от осужденного Тухбатуллина Фарида Зулфатовича. Заявление. Я, Тухбатуллин Фарид Зулфатович, 4 числа месяца Навруз 2003 года был осужден казаитом города Ашхабада по статье 210 часть 1 «Несообщение о достоверно известном готовящемся или совершенном тяжком или особо тяжком преступлении» по статье 214 часть 1 «Пересечение охраняемой государственной границы Туркменистана без установленных документов и надлежащего разрешения» Уголовного кодекса Туркменистана к 3 годам лишения свободы за незаконное пересечение государственной границы и за несообщение о готовящемся особо тяжком преступлении террористическом акте. Я полностью признаю свою вину и глубоко раскаиваюсь в содеянном. Действительно, в середине месяца Грашсызлык 2002 года по электронной почте я получил приглашение от руководителя правозащитного центра «Мемориал» Пономарёва для участия в семинаре под эгидой Международной Хельсинкской конференции. Этот семинар прошел 3-4 Санджар 2002 года в Московской области. Тогда я узнал от лидера политической оппозиции Авда Кулиева о том, что бывший работник государственного аппарата Борис Шахмурадов с членами своей преступной группы собираются в ближайшее время насильственно с помощью оружия захватить власть и изменить конституционный строй в Туркменистане, покушаясь на жизнь президента Туркменистана. Об этом, вернувшись в Ашхабад, я не сообщил компетентным органам, в чем раскаиваюсь. Я глубоко осуждаю участников террористического акта, имевшего место 25 числа месяца Санджар 2002 года, а именно Бориса Шахмурадова, Нурмухамеда Ханамова, Худайберда Аразова и их подручных. Я полностью поддерживаю вашу внешнюю и внутреннюю политику, направленную на благо и процветание туркменского народа и на стабильность поступательного движения Туркменистана в золотом веке. Я абсолютно осознал неправоту своих действий и полностью признаю собственную вину перед вами и всем туркменским народом. Глубоко уважаемый господин президент, я прошу вас простить мне мое преступление и помиловать меня. Я хочу тяжелым трудом искупить мою вину и готов все для этого сделать. Весь мир знает вас как доброго и гуманного человека, и я очень надеюсь, что вы не откажете в моей просьбе. Я впервые нарушил закон и клянусь вам, что больше никогда не совершу подобной ошибки. Вся моя семья, родители, дети и все родные и близкие всегда будут благодарить вас за это. 27 марта 2003 год. Фарид Тухбатуллин. Dirili şunda götünü berdi. Dirili şunda pidir ettiler de. Ama ben kızıklanmadım bilesem nima üçün. Göt senin götün. Düşündün. Sen zaten bir kıza karap bilmeyeceksin ama kim bilen üçün senin kendi pidirliğini, kendi zaçın marinilığını aydıp verdiler. Ama ben bunu manya breşet etmedim. Dedim ki göt zaten ki dirilişin ki benim yani burnumu sokmaya hakkım yok dedim. Düşündün mü? Ine men Türkmenistan'ın Mara vilayatynyň ýoglatyn etrawynyň ýaşaýjysy. Потом идет вот по мере так снижения, там, скажем, достоинства туркменистанцев, третьесортные, там, скажем, вот они могут быть марыйцы, так как все-таки принадлежат там основное население Мары текинцам, то значит марыйские текинцы как бы, скажем, третьесортные туркмены, да? Türkmenistan türkmenleriň elinde däl, dogonjuklarym Türkmenistan türkmen bolmadyklaryň, musulman bolmadyklaryň elinde. Да, у нас такая семья. Вот я, например, да, я ничего не скрываю. Я нечистый туркмен. Моя мать бурдиянка, и никогда никаких проблем не было. Брат отца был женат на армянке. Моя сестра выходила за русская. Нам это абсолютно не мешает. Я тоже туркменка. Ol bir porsu devletleri ağladı. Porsu devletin porsayı insanlarını Men hartım arasa. Arkadaňyzyň yegenleri tutuş giden bir vilayetin raýatlaryny, adamlaryny we halkyny aýallaň jyntowaryna ýapylýan terýapla diýip atlanlar ýaro. Görensiňiz nemede sosial ulgamlarda henide bol
elden ele geçip bör neme video. O çık gelir öldüre. O çıkıp ol keyip çekip börler gımmat maşinlara minip çölün içinde. Öňlerinden onun yeni bir kuştan awçy çykýa da o gurgullarym o mardan gelipdirler. O Mar welaýatynyň inne ahala ýakynrak ýerlerinden gelendirler dary. Şoň üstünden izdiwaç edýär ýanky nemeň sidin arkadaňyň ýegenleriniň biri. Oňa adam Juma Murat Rejepov. Şo marly awçylaryň üstünden gülýär. Höýär ol sizýä marly diýip bolanda näme bolýar diýär. Marly bolanda diýär. Marly diýip trapka diýilýär da, eski diýilýär marly diýip ors dilinde. Sizin şon ýaly eski öýrem diýen näil eski diýär. Aýallaň jyndyr onda ýapylýan eski diýip paýş höýär diýär şon. Tutuş maryň milletini, maryň halkyna, tutuş maryň halkyna hemme millet oň içinde bar. Oň içinde türkmenem ma, özbegem ma, şo marda, Mar welaýatyna bir ýaşaýan da şoňa degişli. Biziň hemmemizi şu orta jyndyr ona ýapylýan trap edip goýdyna dinleýän goýdy. Ýene bir geler dinleýänem boldy. Marli, amma goýdyan Marli. Nime? Sen tekeler çok oynadın. Buradan gideceğiz. Gel kılın. Ama oynayan Triasco Marli. Öyle o bari. Ay olmayan adısına bak seni günle. Но, увы, мы знаем, что в оппозиционной среде тоже, нам тоже звонили, писали, и до сих пор это делают наши молодые земляки, там, которые разговаривали с разными там оппозиционными группами, с большим удивлением. Звонили, что в некоторых оппозиционных кругах бытует такое же разделение там туркмен, как и во властных структурах, которые там есть в официальной политике Туркменистана. Однажды ко мне позвонил из Турции один из наших молодых земляков. Слава Богу, он жив-здоров до сих пор. Всегда может подтвердить свое слово. И он рассказал мне буквально следующее. Я позвонил сегодня Гильдекяризову и поздоровался, и хотел вот с ним пообщаться, чтобы вот как мы можем вместе бороться. Мы молодые там. И он говорит, первый его вопрос был такой. А ты откуда? И говорит, я ему сказал, вот у меня, значит, в семье кто-то из Мары, а кто-то из Чарджов. И говорит, тогда он мне сказал, ага, фенем шол тамдырда гидлenen намарт горкок марлардан ми. Вот я сейчас перевожу дословно слова этого студента. Ага, ты, значит, из тех марыцев, марыских, которые прятались от врага в Тамдыре. Я, говорит, был просто в шоковом состоянии. Я, говорит, такого никогда не слышал. И, говорит, я пытался ему объяснить, что вот я наполовину марыский, наполовину чаржовский. Какое я имею отношение к тому, что вы говорите? Нет, ты имеешь отношение, потому что ты потомок тех трусливых марыцев, которые прятались во время там, вот, Кутепинской войны в Тамдырах. Вот я вам привел, значит, один пример, когда вот студент туркменский, который тогда учился в Турции, обратился к этому Гильдекяризову, и что он услышал в ответ. И после этого он не стал ему звонить, и он поставил на нем, как он рассказывал, большой крест. Он понял, что имеет дело с обыкновенным хамом, необразованным, невоспитанным, которых очень много, как он сказал, к сожалению, в туркменских властных структурах. И он проявил себя, этот Кяризов, уже находясь в Праге, именно вот одним из этих хамов туркменских, да, ну пусть он хаким или там прокурор, судья, там казы или там, я не знаю, вот обыкновенный министр или замминистра. Вот он из этой среды. Но скажу вам, что это не только его недостаток. Однажды, значит, еще один наш земляк, он не студент, а работал тогда в Турции, позвонил Халмураду Суюну и тоже хотел помогать им, работать с ними вместе. Он тогда нас не знал. Он вот приехал, устроился на работу, он очень хотел бороться против режима в Туркменистане, да, который вот мучает народ. И вот он думал, что вот тогда были на виду у всех там вот эта группа Сапара Клымова и Халмурада Суинова, и он позвонил к ним. И вот опять вопрос такой был. Он тоже рассказывал, что он спросил у меня, откуда ты? И он сказал, я из Мары.
И тогда Халмурат Суюнов, вот я передаю слова этого нашего земляка, сказал вот буквально следующую фразу. Фенем шол намарт марлардан мы? Ага, ты, значит, из тех трусливых марыйских, значит. Ну какой ужас! Значит, что сближает вот этого семью Киризовых, Серебренник и Халмурата Суюнова? Вот именно вот такое отношение, трайбалистское отношение к населению Туркменистана. Нету грани демократии и хамства, да, вот мы с вами до этого обсуждали тоже. Вот этой грани, к сожалению, никто, и свобода слова, что такое. На самом деле наши граждане, которые находятся в оппозиции в протестном движении, абсолютно не знают. А как только ты начинаешь выходить вот как бы на платформу правозащитную или оппозиционную, на тебя начинаются нападки. Причем нападки такого характера, разделения, как вы сейчас сказали, да, на национальность. То есть сразу говорят, вы не туркмены. Я, например, могу доказать, что я туркменка. Я могу показать паспорт, где в строке национальность написано, что я, Дадашева Диана Янгибаевна, являюсь туркменкой. Да? Это факт. То есть вне зависимости от того, что когда-то этнических узбеков заставляли переписывать свою национальность на туркмен, мы по паспорту считаемся туркменами. И несмотря на вот этот вот факт, который допустила как раз-таки власть, неважно какая это была, самодержавие, империя или там нынешняя власть Туркменистана, тогда пусть поменяют графу национальность и вернут этническим узбекам свою именно принадлежность к своей национальности. Это вот лично мое мнение по поводу этого. Потому что на нас постоянно нападают от того, что мы либабские и ташауские. Да? И я прочитала такой комментарий, почему это вас так сильно оскорбляет или унижает. Мы граждане Туркменистана. Мы граждане Туркменистана. А вы кто? Мы требуем. Мы граждане Туркменистана. Вы кто такие? Где нужно, а вы кто такие? Вы говорите, мы правозащитники. Да. Вы говорите, мы правозащитники, мы защищаем вас. Вот ну, защищайте своих ты провокатор, Азат тоже провокатор. Вы двое провокаторы. Еще среди вас. А вы кто тогда? Вы кто тогда? Вы говорите, мы правозащитники. Вы провокаторы, я граждан Туркменистана, я туркмен в первую очередь, а вы не туркмены. А вы не туркмены даже. Вы друг против друга настраиваете. Вы даже не туркмены. Вы даже не туркмены, а я туркмен. Я граждан Туркменистана, вот я кто. И мы тоже граждане Туркменистана. Вот ты не туркмен, потому что свой народ не уважаешь. Если бы ты уважал бы свой народ, Ирилиш, ты бы здесь не возникал. И провокатору здесь бы не наставлял, понял? Вот ты, Ирилиш, ты не туркмен, то защищает туркменские права. Aşkıvat'ta kimler yaşıyor? Aşkıvat'ta ne kadar adamlar yaşıyor biliyorsunuz mu? Allah'tan bir haber, vatandaşlıktan bir haber, dost doğan katnaşıklardan bir haber, Müslüman bolmadık, Türkmen bolmadık, bir giden gelmişekler yaşıyor. Bunların hiç ile vatan söyücülük yok. O halk diyen zada unutuldu. O halk bolmasa vatan olmuyor. Olar halk diyen zadın manisini, mazmununu bilmeyen bir cahil topluluk yaşıyor. Çünkü öwrüldi, ol bir bilemo. Ermenilerin mi, Farsların mı ya Orsların mı, Gruzinların mı, başka bir milletin bir hususi Kur'an devletine benzedi. Bu Türkmenlerin hiç ile işareti yok o tayda. Vilsapet zay balam ettin şahın var ta adamlar biz pakoyu tutan düşündün mü Vilsapet? Ben onları okumanız nerim çıdan yok ne mi ben özüm okuyup cevap vereyim de ben şuna başa bugüneçe doğru düzgün cevap vermedim. Vilsapet bar şahın Yamal'dan gitsene şuradan. Burada erkeklerin yanında senin nime işin var? Var sen Artur'un efirine git, Maksad'ın efirine git. Düşündün mü? Var şoların yanına git, Şahın Yamal'dan düşündün. Var narda başkalarının yanına git ki minsinler senle. Vilsapet edip kullansınlar. Her kime karşı, kim kime düşman olsa şu an karşı kullansınlar senle. Burada nime işin var erkeklerin yanında, normal adamların yanında. Şahın bilen bile git, Şahın'a kalmasın izinde. Euzubillah. Gurlu da. Çalip. Şul adam şu haramzada, şu haramzadası. Mesela tükürümde boğurna deyirler. Ana nayda prosen daşta deyiplar etme. Men yanında olamasın tükürümde boğurun sen var. Bunun gurleşinin bilip olayara bu adam
psikik sağlık problemi var bu. Senden hiç yurda da peyda gelmeye adamlar da peyda. Öz en ataňy senin atkaz eden bolsa bize näme gelip berdi gurlan bolan sen para dışlı adam değil o. Prosta bir ittiyal yürmeli bilýär. Şakal var, şakal sen hakyky. Debil, sen ýeriň ýok ştaýda. Men prosto şu dirilişi o hakikaten Germanya'da rasizm bilen näle statya bilen näme edilýär. Hatda görmek deport ederler seni var. Dol oğlanın prosto hiç kim onu düşünek, o Türkmenistanlılar biri şikayet yazsın ona, o gönüme diyor ya o. Yo men onun nemesine düşüncesine Yaman kendine aşağı o nasyonalizm, faşizmi yaman nimet ya. Mesela men Murat Kurbanowy goldayan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Okey, men muny Murat Kurbanowyň öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?